Beyik Sultan Sancar. Hükümdarım. Sadreddin Muhammed senin huzurunda geldi. Sadreddin Vezir, Oğuz atamızdan gelyen Selçuk silsilesinin 100 yıllık toyunu Ali Enver'in gelmeyişin nemen yorup olur? Büyük hükümdar, on sizden öykü kinedere bakanızın yoktuğuna biliyen, onu çakılık edine çakılık yollanırlı. Büyük hükümdarım, onun belli bir mekanı yok. Bir gördün çarpıların arasında, bir gördüğüm büyük hükümdarım, Ali Enver'i sizin önünüzde önlüğüyle duyan olayınız. Neyem için? Tayla birbirinin şagirdini maskara edildiği için. Üçüncü makama yeten Sofi'nin asman Allah sahip görünmeyelikten harbiden mektepte sokuyorsun. Mine hayran. Sadreddin, Ali Enver'ini özümüzde düşman okunmalın. Ol Türkmenin danası, alimi hem şahiri. Beyli haktan senin kemalini yarın çekaymen amayvi yoktur. Yönesiz, Melik Dinar'ın ağıyla edilip, Merv'de okudulup görülen oğlunun sizin uyanıda alıp kaçanlığı için kiyine saklayanıdır. Onu şey etmeyi bir de, Ali Enver'in salgı verenliği için kiyine saklayanlığı men bilyana. Büyük hükümdarım, men ağam Necmettin Fakir, sizin için can veren tıpaklılardan nahri. Onların canlarını yahut Selçuk Türkmen devlet için fida edendiklerim şüphesidir. İki gıydı bilen ayarı nigar katına göz kulak olmadan biz boyun alıptık. İyiyse men, Sadreddin Muhammed, sizin pedretlerinizin gödiri olup, onlara himayetim yetmeyen bir ağa ölüdüren Sadreddin! Selçuk devleti, sizin ata-babalarının taht yanına bitiren hizmetlerine belen sarpa koyanır. Size verilen emel hem ihtiyar, şol hurmattan nişanır. Öne sizin çarvı deyip, çomur deyip yancap durmanız, kayışa münasiptir. Çarvılar Selçuk devletinin kanıtıdır. Olar koşunun yüreği, devletin direği, ödemedin ki. Bunu bilmezlik binasıdır. Siz onlara tarancı diyeniz. Eğer onlar imansız olsalar, onunla narazın karınına gün gelen acırlan sizi halas etmezdiler ahirin. Büyük hükümdarım, Sizin karanlık kapalıptır. Könglümü kör vuruptur. Divan yanına kör alakalan tepene gidip, şeytanın alnına gidip, 12 gün oradan bina bulun bir bitev gövreni ikiye verecek bolyanır. Yok, men buna yol vermen, yol vermen. Men bar maksat muradım, şol bitevli ama saklamak var inşallah. büyük hükümdarım, Ali Begni Tava Gurgun'a gitmeden olur Akbat'a pituva vermek istediniz. Yok, bituva vermeyene alınıza malum. Barının ne işiniz bilen olun. Ey Allah, ben nerede yanlıştım? Kimin güğümle dedim? Dünyanın üstten bir bölüğün saklığa oturun. Beyik Selçuk Türkmen devletinin bünyadi, Kuşayamka. Bu Türkmenin yağdı içindendir dileni, doğru olup çıkayırımka. Ey Allah'ım, bu bir kararlı bir 100 yılda doğurdum vurdum. Tuğrul, Çağrı, Alparslan, Melik Şah'ın için başını koydular, ömür verdiler. Evet, Türk kovumlarımız iyiliyal devletli bulurlar, mühürlü, tuğrulu, tuğlu bulurlar.
Bir yerde mekan tutulur, kentte saraylı bulunur. Bütün dünyada sözümüzü yerkert ya. Bütün dünya. Eşeğe minmek günahtır. Eşeğe minmek günahtır. Be, Näme? eşeğe minmek günahtır. Hay kördehin. Eşeğe del. İşige minmek günahtır diýip oka. He, berde assın marakene. Üssün man kadiptirin. Boka tokoysun alıp göreyde. Seni hekim edip edel. Su içedip almaz yanına. Alive'nin gurgönü verileceği çınıy diyen. Serhen izinden alman yer goli. Öde işin bilen ol. Tamda kulak var. Tam da kulak badığına bilemek goli. Yöne birini badık açın. Kapatsın mı? Haydi uvettin. Okumaz okul ferdatlar edeceğin. Mecum var. Maydarak var. Yerep yetişmez. Sultanın Selçuk atasının kuvuruna gidecek için mi kal? Öde işin bilen ol. Dalanna bir eva. Bar olsa bar çıktı seyret de. Korkyan mı? Göreyer. Ya hoca Yusuf baba ödüm yetiş. Şemsettin. Şemsettin. De. Şemsettin. Mehmanı giyişlepsin uli. Kasaga düşenlerin var öyle. Bide, Hekim Hoca Habib tebibi ödek geldik. Men erterimi çekerim yoktu. İyi bilen çıkalayım lekeni. O diyanın yin yerin şerefleri yaşlı. Men qatıqı sağlı geldim. Kimdiği maç yok oli, şahirdin marken yanında. Bu celagaylan adama delsin. Yoksa men seni tanardım. Yöne sesine tanış. Demen şagirdim. Şemsettin. Men ödümem şöyle yaşayan. Kulak neçe az olsa şonsu da koy. Göreyen oli. Sen sınım. Bar. Dalana çık. Men Melik Dinan'ın oğlu Bodoğlu'nun ferdar olmalı. Ey Allah. Başıma da ne iş düştü. Men neme yamanlık ettim edeydi Allah'ım. Bizi gören yok. Biz kervana takmış girdik. Eğer habarımı alsanız, derdimizi emetseniz, bana kapı taparız. Siz korkman kadrınızdan bileriz. Adın neme senin? Bodoğlu'nun. Bodoğlun desen bodoğlun ekeni. Barda adı boz gittin sen. Sen Serdar oğlu. Özün Sultan Hanzar'ın veziri Sadreddin Maruf'lun jigitini alqasan yigit bolup, yine de merun derwetinden girmägi miltetçiňe hayran. Yaha yolgon derdiňiz şöktür. Ya da şemal kakan yerim var. Başımdan asman yerin olsa da gelmezdim men. Yöne men kiyaman boldy. Men Melika'nın göller kör boldy. Näme? Ey Allah'ım. Ondan büyürük getirdin mi? Oğu. Kalmagala inne başlanda gerek. Mehriye hanıma yetirsem.
alıverden 5 ay alıp bererdi. Yüreğim yakarılıp var ya. Beyik hükümdarım. Kalanın Günnögür derweletinden 3 sany çarwatly kerwene gatlyşyp giripdir. Olar siziň hekimiňizde taklandylar. Hekimiňki de Howa hükümdarım. giň. Tagapyl edeliň. Hekimiň öýle habar tutmanymka. Meni kitapxanadan atarım. Belki nowjuwan mekany tanıyandır. Men siziň ataňyz Necmeddin Pahiram tanıýadym. Hoja hekimmen. Allah'a şükür. Dermanlarymyz köşkdäkliň derdini emmolýa diýip hormat edýärler. Ol nizamyanyň baskançygynyň ýykylanygda eliňizi biz sekläpdik. Ana, men şo tebip bolmaly. Soňadar berenler da herne. Seklenenleri. Hekim ağa, men siz gatgy tanýana. Eliňiz gözüňiz dert görmesin. Men ýene bir bela ýolukdum. Wah hey, soň düz bolsun. Allah'ın emmurun derdi bola versin. İnşallah gowularsınız. Emgek göz bilen gaşyň arasynda bolar eken. Ýogsam azar çeken ok, agyrwamynçan ok. Birden kapylly duruverdi. Owaram, kısmatdır da diýip oturjagym bolsam, melikden arsalarym kynanyp gussaba totyr. Bolawlanam, yeriň ol ujuna emma bolsa, gidip getirenip ruma da şaýlanny, çiğne etjek boldy. Ahir menem, uliyle jannaş bagdyr bide, Maruşa hujahana gelýärdi. Arman, barara yüzümüz yok diýsemem, tövekkel etip alyp gaýtdy. Innem, işimizi siziň bilen Allah oňurarda hekim ağa. Wah hey, belli işin bir alajy borla. Herne Allah tarapyňa açyk etsin. Ýagşy dilegde bolun. Ýöne menem sultanyň hekim bolsamam öderkim edel. Siziň ağaňyzyň näme diýjegi biz garyba belli däl. Sebäbini bir biliň hekim ağa. Eger Melike hatyn özleri ihtiýar etseler, Şemseddin ana bolly. Lukman hekimiň yatan ýeri ýagty bolsun. Bir zat diýer ekeni. Keseliň iki sebäbi bolar. Birisi maddi sebäpli, birisi köňül sebäpli diýen. Olar şey diýer ekeni. Maddi keseliň düýbini adamyň kellesinden gözle. Köňül keselininkini ýürekden gözle diýer. Eger beýni sebäpli bolsa, melih maktar. Eger ýürek sebäpli bolsa, ferişte aktar diýer. Melike hatynyň ýuka denan ýüregi köp benjalyk bolup hasrat çekipdi. Şondan ötürki köp oýlanyp onuň feriştesini aktarmak gerek. Ýöne ýüregi ilkinji batalak berjek, megerem arasda howadyr ýüzärliň ýes koku bolsa gerek. Şemseddin, ýüzärlik tutedip beýkämiň daşyndan aýla. Ondan bular iç kotawlyň birine geçirmegimiz gerek. Ýogsam
ýitirilen bir it köpenipdir şäherde. Sizin hekiminiz girmege icazı soraya beyik hükümdarım. Goy gelsin. Beýik hökümdarym, beýe deplik etmegimde derwaýslyk sebäp boldy. Elbette. Habarın derwaýetliği biz üçin wajypdyr. Aýdyp oturum. Mälik Dinaryň ogly Bodoglan Serdar. Ol kerwene dalys edip uçatly bolup şähere giripdirler. Sizlik iş çıkıpmy? Hawa hökümdarym, ol Melikäni getiripdir. Ol Sarkow, Melikäniň gözleri gapylypdyr. Ey Allah'ım. Hacı Hekim, sizi hiç kimden ihtiyaç etmem. Meliken gözlerini becerip başla. Eğer başarsanız, batın oturdum. Mürde sizin havarlı olur. Ajap bolar hökümdarym. Gitmäne ijazet beriň hökümdarym. Değil hergenzen. Mehrin hatın. Ýansyzy bir sordy. Kim ol? Ol men kimligimi aýtma. Wajyp habar bar diýen. Ýönümen o Sultan Hekiminiň şägirdi. Şemsettin çarşydan aýtmasa da bilýän. Häzir barýan. Ağam Alibeg, Ay hergenzen. Omur Hayyam biz barada näme diýär? Ha. Dünýäniň esreti joşy ödümüz. Paýka tatly mehek taşy ödümüz. Meňdetçik ýüdüge älemiň ýüdün, şol ýüdügiň gowhar gaşy ödümüz. Bah. Ömrüň bolsun hergenzen. Jaş oğlanjyň bir hilim maňa ýakyn bolady gelip durmy? Eger oň tebipçilikden baş çykkan bolsa, görgöne weli bolup gidem de şuny ýanym bilen alyp gitjek hergenzen. Ya bolmaýam, ha? Ağam Alibeg, Ha? sana hekim bolan soň şol sulçy. Sulçylyk häsiýetini goýar öýdýäňmi? Goýmasa dilinden iner sergenjan. Ondan amol hekimiň şägirdi bolup gitmedi ahyry. Weliň emçisi bolup gider. A wilayat welsiniň eline bolsa möhür bolýandyr, möhür. Sultanmyz adam bir gidip görünni tanaýar. Şemsi tören billäý men tenni eglenşinden görünüp dur, ha? Sebäbi Sultan. Sebäbi Sultan meni saýlasa, gulagynyň dynjagyny bilip dur. Men atam Pahiram otaýda biraz wagt weli bolup geden. Şo döwürler çarwalar bulagoýlyk etmäni miltemedi bilmendirler. Menem şeýder. Eger Sultan meni gürgeni verse, men bu çarwalyň gözüne ot yakarım.
Soltanın kulağa dıynsvar, karnasam dolu var Serkencan. Hakay diyan. Yolsam olar uğruna gittiler. Gayta ol podolununa meliken türen çün. Ağralarsın, ağır. Allah'tan yeketek dilegim. Şu çark giyip görün çopan bilen yeke gedek yüzböydeste bol ya. Men o çarva alvegin nisavin kimdiğini gözüne görkederin. Hava Mehriyem, o 8. gücük alı olup börünün näme havar var eken? Havarın awacip kimi yok. Ayt eşdeyin. Sen gurdum günni duladı. Bolmanı da Mehriyem, men araşyan meni begenleri bilecek havarı bir vezir Sadreddin maruflar bilen Beyik Selçuk devletinin hükümdarı Sultan Sancar'ın dini ödaydı biler. Yok men arıydım. Allah'ın elemi has giyindiren. Aydılacak havar aydılıp deyinilaydı qoğul çok Mehri hatın. Ha. Nemi? Oğuzdan söyüncü vermek devine yanlık mı tutmuş? Başka deyepler ne azındınız? Şonu var saklan. Vahey Mehriyem, vahey. Moyse Zühüdün dükkanından islen adın alıversin. Yönü, havarın göğnümden turması men şehir ar divanının ağrıydığından unutmağın. Zınnanın açarı men elimdedir. Zınnanın açarları şuun sana. Henne vakti aksınanam dervay sorsa gerek. Mehri hatın. Ok gelince havarına içi denglek döydiyen. Sergencan, Mehriyemin tek narhını alın atacak ol ya, narhını. Biler bolsanız, sizin çavuşlarınızın bloklarını kesmek gerek. Ve, Öňüme olong deň artyn kesik. Şehirde bolyan zatlar siz iyiliğin iyiliğinden, hatta ayarlarınızdan son iştiyetininden. Mehriyem, şu çavuşlan alacak temmisi sen aytacak havarına bağlı olur. Ayt Mehriyem. Aysam, Melik dinarım oğlu borulan serdar. Melikenem alıp görme görüşe gelipdir. Oynettim dey. hay. İşi gaydarın çarwa. Bagty getiren Alibek. Oyun ettim. Hem adamları oynayacak olyan mı? Men seni dem sen yüreğim Melike deyip atırsak durumunu bilyen. Depod oldu oturma hatın. Öydün hem oldu. Olan gelenlikler çın. Yönü görme görüşe değerli. Hekime gelipdirler. Melike gözleri köy vurdu. Men dilevlep kavurmaktı. Bir hal adam değerliğime öňüm bilýärdim. Orasan ettin oyaydın. Sen go havar getirdin Mehriyem. Moyse Zühüdün dükkanından islen adın alıversin. Yör, Serken Naip. Gideli. Yine gellik Melikem. Başla ver. Näme? Söhbeti. Bir yerinin salkınlığını, bahar şemali, unküsün üme yayrak gidi. Gün oldu mu?
Ýa-ni tepesi görünni. Dünýäň 3-den bir bölügini saklap duran Beýik Seljuk döwletiniň şäheri Maru Şahu Jahanyň hüjrelerine de bir seret. Aly merwedi şeýle tarif edip durmaly. Bismillah. Dünýe döräp watanymy hanym sen. Yaradanyň yaratgany. Jigerim canım sen. Bagtymam sen. Tahtymam sen. Ziwerim şanım sen. Maksadym sen. Kısmatym sen. Irsgalym kenim sen. Levzimem sen. Cevrimem sen. İmanım deydim sen. Şertigim sen. Gerdegim sen. Öwzarym donum sen. Tejim, jygam, mehur turam, sultanım sanım sen. Aslı mekanım meskenim, Maru Şahu canım sen. Sağ tarapdan emma. Inçeçik köçe bar. İncecik köçeň. Her ediminde men aýagyla bağlandy. Goýa häzir men şu ýerden eşsem, enekämiň Melike gatylgyma garry daýaňa rehimiň gelsin gyýdym diýip gyýraýjak ýalypdyr. Armanyny maňa olatlar görme ýok. Öýümüz görnýärmi? Owa görünýär. Inni men enemiň atamyň öýüne gelmäge de zar boldum. Kısmatda herine bolsa qaýıl bolaryn ýene özüňe Melike. Bu zatlar kısmatyny işdel ahry. Bu zatlar adamlaň agdalalygynyň işi ahry. Bize ol açık güller görme ýokdur. Olara da habar yetipdir öýdýän. Melikecan. Enecan. Melikecan. Balam. Sen nire? Men atlara göz ulak bolan. Hemem şäherden tebibiň ýeregini bilen. Wah. Can balam. Dalpırannek taralypsyňa. Ýok ene, beýdimi? Ýat yerlere ýalňy düşen çalgıdy balam. Sen garaja göndäňe ne boldy? Ne boldy sen gara göndäňe can balam? Kısmatymda watyr da ene. Yete göreyim. Yetişe göreyim. Nigar hatun. Melike, Nigar hatun. Bagtyny ýatdy. Ýang bodogyny alyp gitdiler. Menem itgen jenýal ýençdiler. Gamçawysynyň hakyny indi men sizden alaýmazam. Yok. Hemmesini özüm günahkar. Öz yananma adı görüp munam yaktım men. Beýdimi? Mert bol Melike, mert bol. Hekim näme diýär? Hekim, Deperin deherdenligini inkar etmeýär hükümdarym. Ey hökümdarım, çarwalar şeraray alar.
Olar koşun toplap çalışa taýlyk görýärler. Bahanalaryň bodoglany halat etmek. Beýik hökümdarym, bir de koşuny günörtä çekmek gerek. Bir de olardan öňürtmek gerek. Öňürtmeli. Ýöne goşun sürüp däl. Haýhas bilen. Derhal Mälikdin al çağırın. Men on gözlerine garak göresim gelýär. Alybeг, Ýadyňyzdan çykarmasyňyz o Melikem. gözü batyl adam huşgar bor eken. Hasam töwregin näkiler gözlü bolsa. Bir ýerde ýere agram salman ýürek bilýärler köpelipdir. Ağam gelen bolsa ayak basışyndan bilýärdim. Seni gölen ýakymsy diýilginiň tanapdym. Men sizin halyňyzdan habar soraýyn geldim Melike. Allah'dan beýle bolmagyna dilemänim ýöne gözüňiziň şeýle bolanyna gynanýanym çyn. Allah Taala adam insany yaradan döwründe on kalbyny akynam amal eder eken. Aýdallar bolup durmuş. Ýöne olaň ýürekleri bara-bara jerket baglapdyr da. Biri-birilerini yarama zatlara urup başlapdylar. Şondan soň Allah Taala insan göwnüne geňeşmesini goýanmış. Sen göwnüň urjak bolup Allah Taala meni köreden röýsene. Ýalňyşýa. Onno maňa diň öz hylmatym hödürläýmek galýa. Belki menden bir himayet gerekdir. Sen dogry gepiň gerek Alybeг. Bodoğlan sen tuttun. Kimi? Bodoğlan Serdary. Asal Serdarym mı dol? Bir de onu girewine oýlan begçem kädiýädik. Yok Melike, men tutanmak. Ýöne men onu ýerdediň bilip bilerdim. Eger onu ýerdenki jeneranlarlaryň garakçylaryň arasyna salmadyk bolsalar, men onu ýerdedigini, nähili ýagdaýdadygyny bilip bilerdim. Galy ömrüm senden bolar Alybeг. O zatlaň iş haýyrly Melike. Ýönesi näme? Ýönesi eger sen o begçäňe hiçzat bolmadyk bolsa, gasyr göýürdüm. Elbetde sen oň bilen gidip bilmersiň. İkinji gedek ýalňyşmasaň gerek. Men armanymam ýok Alybeг. Puşmanymam. Onu ikinji gedek tutsalar, barbyr öldürler. Maňa bodoğlan diýir garsa bolýa. Özüme gorram. Umytdan düşmän gerek ýok Melike. Basym Sultan men guruguna şikneligi berjekmiş diýerler. Belki 2 ýyl şondan soňra. Mehri näme? Mehri bir ýüregi ýok hatyn näl. O bir gedek jühüdüň dukanyna girdi. Bar derde esilýär. Towa diýi Alybeг. Biriniň nikaly aýalyna näme diýip durdy? Senin ne? Senin Melikem dul hatyn olaýmasam. Alybeг, Men berde Melike. Ýagşylyk bilmezek hatyn. Sen o begçäň meň elimde. Onu men tutturdum. O gurrumsak çarwo begçeti şu gün meň elimden öler.
girewine oýlan şarwa begçelerine salamkilik edebi öwredilmeýänden var çemeli. Teger turup güne salam beren soň bienneti bilen suwjorşan bolup durmaň näme hajat bar? Salamkilik günyaradan Allah Tagalaň emirdir biýede begçe. Günasynna yatyp, ýel uğruna yortup, jany bardat görtedir lakluk atyp, gerdeginiň töweregini terekden nolran soňam baş göre göçüp beren çarwadan näme aýbetsek bolýar? Itgöz tüsün duýmazyga salam bolup etjek içinde mi diýensiň? Dogry aýtýar. Eýse şu kime dalaş edýänini bilýänler öýdýärmi? Bir başga zatlara göýdik ya. Men özüme gerekli adal gitdim. Bu beýçejik pikirlenme bilýän ýaly. Eýtirýärmi? Bu bir ýarym il şäherde bollahry. Akılını bağırlar uğrayırsın. Ey biýede begçe. Sen yüreğilerini, kimin eline düşönüňi, nähili ýagdaýda dyňa aňan bolsaň gerek. Men sen aslyňa belet. Alybek gassap. Görle muny. Älim içir adam gelir, at gelir diýilen boldy. Alybek dagaraňa da gaşary. Bizaga köp bilmesliň üçin men sen sultanyň permany bilen zynnan oklaýa bilýän biýede begçe. En tepbermeden diýinjek daganyň Şu zaňy. taýda da hiç kim bilmän çüýrak alarsyň. Wah! Melike hatynyň maňlaýy ýokgen maňlaýy. Menem ýerden ýeke çykandyr öýtmeň. Ganym huny talap etjek tapylar. Mälik dinar. Çarwalaň salardyr. Be, bulara haýwadat diýsen aý. Bir eline gamak, bir eline çomok. Bu kemsitmeňi. Şolum şagalam geçip bilmez. Kimden tık duyuşur, deyýüz. Eyle ayýydyň eýdewli beg sumak bolýan ortaňyny maňa ulak goý. Men ýene 5 günden sen gumalokdan olurýan ör meýdanyna bolup barýan. Maňa da ýyl içinde awraýly adamdan kemaýat gerek. Eger taýpaňyz bolup Sultan Sanjaryň adyna beşinden başga begem gerek gel şihnede şu bolsun diýip nama ýollasa sen ataň. Onne men sen başyny häzir azat edýän. Beg sözüne ananyp, yok atam men üçin beýtmez diýseňem saýla. Zannanyň açar men elimde. Men bu ýere düň gassal salar bellemäge. Ýa-da oň şertini bitirmek üçin gelemok. Öz işim üçin geldim. Tenne başga çıkarlyga ýok. Alybek. Bu jagan beýçe özüne töwelläýdi diýendir öýdýär ho. Men Melikeni taşlap hiç ýere de gitmem. Melike hakaýatyna gowuşdy. Onunni Alybek ikinci ayal edip alaýmasa. Eger her men şertimi bitirseň, gurguna weli bolup baramdy Melikeň gaýtaryp berýär. Häzir akylly başly oýlansaň, sen hem başyňa manyň alýa, hem ýygyňa dolanýa. Maňa awry ölelim. Iýbalyrak görünýär. Zannanamy. Sen o taýda alakalar ýöldürler. Alybek. Belki bu jagat belçäň took gosuny bitirip. Abaýyn ölerýär derse. Şu çarwa. Melike ýaly. Deň zatagyda münasiplerini bir gözüne görkeletip nädeşiň? Ýüregim mola Surtoýjan. Ondan meňe bir şertim bar. Ey akmak! Sen şertini owu ýerine tık. Ýekece biljek ýagşylygym bar. Ertir döwüşde meni ýeňseň, ölüme buyurmaýyn. Beýik hökümdarym. Çarwa Oğuz türkmenleriniň serdary Mälik dinar salar diwan soraýar. Koy gelsin.
Esselamu aleyküm merhametli sultan. Hormatly Maruf Sadreddin Wedir. Hoş gördük. Ayda oturun. Merhametli sultanım. Oğlum bodoğlun terdarın oğlunu edip bizden midiğin kıydal kaçanını hem kıydına kaydanını duydurayın. Eğer işi işten geçmedik olsa, beyik sultanların sultanını göreyim. Ardımı dinlese toguk edeyinlik kayttım. Bir yerde ulu iyil olup, külli Türkmen olup tağ tutulup oturka, işten habarsız geçip dursa ayıp bolmaz mı Serdar? Gelip kuğu edipsiniz. Köpten beri göretimiz, sizin bile söhbette şolasımız gelip gördü. Ol yaş Serdar'ın eden gözsüz batırlığından havarlı. Onlamalı iş eder. Galınım, Düyüp Selçuk devletinin veziri Sadreddin Maruf anık aydıp verer. Hormatly uly Melik Serdar. Sizin oğlunuzy Vezir Sadreddin Maruflaryň jigitini alıp kaçan üçin tutmadylar. Onu Beyik Selçuk Türkmen döwletiniň emlägine kol galdyrany. Talaňçylyk eden üçin Beyik Selçuk Türkmen döwletiniň eýeti Sultan Sanjaryň fermany bilen aýyplanýar. Yerin garnyna iň ulu döwlet bolup oturkak, şu toprakdan ýörejekleň ählisi kanuna boyun bolmalylar. Ansanyň demini asmanyna Allah sanayan bolsa, oň ýerdäki her bir ädim Selçuk döwleti sanar. Sultanlaryň sultanyndan bidin, himayetem jenayetem edilmelilerdir. Sultanlaryň sultany, ýurdun ähli zadynyň iýesidir. Hormatly Maruf Sadreddin Wedir. Eden barymydam yalançydam mehmanlar. Mälikden arsalary akıl üçin hormat goýýanmady üňüm kän aýdypdyk. Ýöne mehmançylyk barada birin öz pikirimiz var. Elbette bu dünýä gelen Sultan Sanjaram, Mälikden aram Sadreddin Muhammedem mehmandyr. Yatanlar ýagty bolsun, erenler görenler aýdyp geçipdirler. Şedreti Muhammedi yer düýnäpdir dödüp, men diyen äärler sap bolup geçendir mundan. Biziň şöhratly atamyz Toğrul Bey geçipdir. Şedreti Adam ata 1000 ýyl ýaşap geçipdir. Ýöne adam mehman bolsa da, adam zat mundan mehman däldir. Ol bakydyr. Oňa hut şoň üçinem ötüp örňemek bagty berilendir. Biz ölenmiz bilen dünýä ölmez. Ol bakydyr, onu Allah'ın özü yaradandyr. Diýmek oň emir bilen dören adam zadam bakydyr dip umytly ýaşamalydyr adam. Döwlet şol ynama, kanunam şol ynama gulluk etmek üçin Allah Taalaň adamzadyň kalybyna goýan närsesidir. Elbette. Sultanlaryň sultanynyň alymlary aňyrdandyr. Ol külli musulmana mälim. Ýöne biz çargalar Allah'ın joşun 5 günlük kimdir birine yapça bolup ýaşamalyra öýdendok. On soňam siziň bilen ogullarymyzy, gyýylarymyzy gerek saklaýanyňyzam bide bolan onamsızlyk diýip namys edýäs. Mälikden arsalar men günämi össün. Ýöne size ataňyzyň mazaryny tap berin diýseler, size aňsaza düşmez. Madaristan şäher bolýan bolsa, külteginden 40 şäherli ýurt galardy, hükümdar. Eger ýoluňyz düşüp Rey şäherine barsaňyz, şonuna biziň şöhratly atamyz Toğrul Bey Serdaryň türbeti badyr. Meger ol ýene 1000 ýyl dolar. Elbette. Toğrul Bey beýik sultanlar. Biz bir häki, jan normallykdan salar bolan oğuz Serdary. Emma ýeliňiz welin bir zarbada merwi ýykjak. Bir ýaş çarwa Serdary zynnyna düşdi welin, merwe gelip tag-talyna haýbat atýaňyz. Eger biz siziň oğluňyz kanun temmisini alsyn diýsek, siz näme jogap berersiňiz? Siz kerwenleri geçirmersiňiz, täjirleri talarsynız, gırak bucakda galalary gabarsyňyz. Tä iki tarap bolup gyrlyşyp guturýansaňyz,
Towa gelmek özüňizi namus bilerdiňiz. Sultanım biz çarwala. Sultan gürlenne! Siz bir zada düşünün. Siz çarwa bolmazdan ötürü siz Oğuz. Bu döwlet hem kentli saraylı bolmazdan ozal Oğuz döwleti. Çarwaçylykdan, çomruçlukdan ozal Oğuzçylyk bar. Siz Oğuz tuğuna iň soňky ad ýazylan serdaryň kimdigini berip bilýäňizmi? Men yalan söyleme niyetim yok sultan. Bilmedim. Sultanların sultanı beyk hükümdarım. Nigar hatimden olurum neydi melike. Sultan mağanızı göreysek diyeler. Koy gelsinler. Sultan babam. Össün men günämi. Melikdinar babam. Geçirsin hatam. Bağışlasın meni söýgüli ağam. Goý men etimi düssürler çiğşe. Ýöne köňül berenme, ınçytma. Siz erler, ereller, yurdun atasy, iyiliň atasy. Eger men söýgüýüm iyil bilen iyili, eger men söýgüýüm ýürek bilen ýüregi bir-birine ganym eden bolsa, onu goý men Allah ýazgarsyn. Ýöne birek-birege düşman iyiliň çağalary bolup, bir-birege bolan ışgyny ýaşyrmazlyga gaýrat jatan ýaş ýürekliň söýgülerinden dörejek perzendiň hatyry üçin olary bağışlaň ahry. Uçutta dur türkülerin tähli. 100 yılla kurulan binanı birdemde weyran etjekti. Bir karar bolýança Oğuz döwleti şehit boldy her tüýnükden 10 kişi. Allah'ın kudreti bilen, men sizin ähliňiziň derdiňizi bilýän, haýwan bahyllygy sizi gemirýän. Peste durup ansarlıktan bir sere, çiğiniňize agy durýaňyz ağırly. Sizin derdiňiziň başı bahyllyk. Yurtda ışık döredi, söýgü döredi, kalplar temizlenip başlady. Siz özüňiziň bir zerre bähwidiňiz üçin ara dulanýyňyz. Başga biriňi dine, dile, döwlete, weripe, pula, para peşkeşe wukulluňyz. Eýse, biziň her birimiziň iki diýdämiziň biri Oğuz Türkmeniniňki, beýlekisi Seljuk Türkmeniniňki dälmidir? Ey Allah'ım, bular bilen deň bolma. Bu türküýleri rehmin gelsin. Bu mukaddes toprakda döwüp dörep, ençe binalar kurun.
Menden diyen eğerler Toğrul Beydir Çağrıbek Türkmen'in, Korkut Ata'nın, Alparslan'ın, Melik Şah'ın hurmatına. İbn Sina, Al-Farabi, Abu Said, Ali Enver Kivi, hak temsilcilerin tağıtlarının hurmatına. Bu Türkmeni ecit mecit bulup birbirini iyip içinden çüyrep Tanrı urgun azap dünyasından atsız sordu yok bulup gitmek belasından aman sakla. Ey Allah'ım, bir de kaknus kuşkinin kül içinden kaytadan parlap asmana kalma himayet ver. Bu türkü kovumlun kalpları yağışı umutlar uy. İnşallah olgun gelir. Çünkü bil bu Türkmeni öz nurundan yaradanına yalkacaktın anan yaz. Ey belin Tanrım.